Garaşsyz hemiselik Türkmenistanyň tutuş dünýä ähmiýetli meseleleri çözmekde oňuň orna ýelýänligini alamatlandyran bu halkara maslahatynyň öz işine başlamagy täze taryhy eýýamyň möhüm wakatyna öwrüli. Bellenilşi ýaly hereketleriň abada maksatnamasynyň çäklerini, anyk maksatlary we çäreleri özüne zemleýän oýlanşykly gün tertibi işlenip taýarlandy hemde kabul edildi. Bu resminama ähli gyzyklanma bildirýän taraplary, şol sanyna deňdiş galgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleri, üç asyr geçirji ýurtlary we ösüş boýunça hyzmatdaşlary birleşdirýär. Şeýlede gün tertibinde owa hojalyk ylmy barlyklaryň sewit merkezleri we infrastruktura maýa goýumlary üçin maliýe gatnaşy ýaly başlangyçlar gödeginde tutuldy. Bellenilşi ýaly deňdiş galgasy bolmadyk döwletler, hususan ada döwletleri üçin bu maslahat möhüm ähmiýeti eýdir. Pätgelçilikleri aradan ayırmak hemde dünya bazarlarına çıkmak mümkünçülüklerinin ähli ýurtlar üçin el ýeterliligini üpçün etmegiň zerurlygy baradaky belelikdäki erkitdegi berkitmeliler. Maslahatyň dowamyny beýan ediljek başlangyçlaryň anyk netijeleri öwrülmegi üçin tagallalar birleşdirmeliler. Şunun bilen baglykda halkara maslahatynyň we onuň çäklerine guralan ähli çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi ýurdumyzyň hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna bu ogur boýunça ägirt uly tejribe toplandygyny äşkär etdi. Bilelikdäki resmi suraty düşmek dawarasy tamamlanandan soňra Birleşen Milletler Guramasynyň deňdiş galgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň açylyşy boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary tarapyndan maslahaty geçirmegiň düzgünlerine laýyklykda maslahatyň başlygy saýlandy. Maslahata gatnaşyjylaryň bir agzdan gollamagy bilen hormatly prezidentimiz başlyk saýlandy. Hormatly prezidentimiz maslahatyň işini açyk diýip elan etmek bilen onuň işine üstünlükleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň deňdiş galgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň başlygy hökmünde saýlanmagynyň özü üçin uly hormatlygyny aýtdy we başlyk hökmünde gir sözü bilen çykyş etdi.